Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, din ilimini öwrenjek musulman doganlarymyza nesihat hökümünde ahli sünnet alimlerimizin aýdan nesihatlaryny ýatlap geçsek, Abdullah bin Mubarak el-Marwazi diýär. Abdullah bin Mubarak el-Marwazi musulman doganlar asly türkmen we Merw'den ahli sünnetin uly imamlaryndan. İmam Zahabi rahimahullah ol barada diýär: "El-İmam Şeyhul İslam alimu zamanihi we emirul atqiya fi waqtihi." Abdullah bin Mubarak diýär imamdyr, Şeyhul İslamdyr, öz wagtynyň alymydyr we öz döwrüniň takwalarynyň emiridir diýär. Abdullah bin Mubarak rahimahullah ilim öwrenjeklere nesihat edip şeýle diýär: "Awwalul ilmi en-niyetu." Ilimiň diýär, başy diýär, birinji gerek zat niyetdir diýär. Ýagny musulman doganlar, din ilimini öwrenjek kişiniň niyeti Allah Taala'nın razyligi bolmaly, başga dünýäwi niyetler, maksatlar bolmaly däl. At awray bolmaly däl. Maňa alim diýsinler, hafiz diýsinler, qary diýsinler, ilmi bar diýsinler diýen pikir düşünje ýa-da başga bir dünýäwi maksatlar we niyetler bolmaly däl. Birinji gerek zat niyet Allah Taala'nın razyligi bolmaly. Summal istima'u, soňra diýär, dinlemeli diýär. Ilim öwrenjek kişi gowudyp dinlemeni başarmaly. Üns berip. Summal fahmu, soňra gowy düşünmeli. Summal hifzu, soňra ýat tutmaly. Summal amalu, soňra öwrenen zadyna amal etmeli. Summan neşru, soňra öwrenip amal eden zadyny bilmeýänlere ýaýratmaly diýär. Abdullah bin Mubarak bu sözi Jami'u Bayanil ilmi we fadlihi atli eserde geçýär. Ýene musulman doganlar ahli sünnetin uly alimlerinden Hafiz Ibn Qayyim rahimahullah diýär: "Welil ilmi sittatu maratib." Öwrenmek üçin 6 basganjak, 6 mertebe bardyr diýär. Awwaluha husnus sual. Birincisi dogry soraw soramak, gowy soraw soramak diýär. Ilim öwrenjek kişi talip dogry we dürüst soraw soramany öwrenmeli. Hatda musulman doganlar bir insanyň aň düşünjesiniň nähilekdigini görkezýän zatlaryň biri hem soraw soraýşydyr. Soraw soraýşyndan şol adamyň aň düşünjesiniň nähilekdigini çaklap bolýandyr. Şonuň üçin talip ilim öwrenjek kişi birinji dogry soraw soramany öwrenmeli. As-saniyatu husnul insati wal istima'i. İkincisi diýär gowy dymmak we gowy dinlemek diýär. Ilim öwrenjek kişi, talip kişi, musulman doganlar ilki diline eýe çykmaly, dymmany başarmaly. Bu üns berip dinlemeli. Ustazynyň, halifasynyň, şeýhiniň aýdýan zadyny, mowlymynyň aýdýan zadyny dymyp üns berip dinlemeni öwrenmeli. As-salisatu husnul fahm. Üçüncüsi gowy düşünmeli diýip aýdýar. Dogry düşünmeli. Ar-rabi'atu al-hifzu. Dördüncüsi ýat tutmaly. Dinledin, gowy düşündin, ondan soň şol öwrenen, düşünen ilmini ýat tutmaly. Al-khamisatu at-ta'limu. Beşincisi diýär musulman doganlar öwretmek diýär. Ilim öwrenmegiň ýene bir ýoly musulman doganlar özüň öwrenip, düşünip, ýat tutup amal eden zadyny başgalaryna öwretmekdir. Başgalaryna musulman doganlar öwretdiňçe şol öwrenen ilmiň özünde hem berkeýändir, has gowy ornaşýandyr. Es-sadisatu we hiya samaratuhu we hiya al-amalu bihi we mura'atu hududihi. Altıncısı ol hem ilmiň miwesidir diýär. Ol öwrenen ilmiňe amal etmek we şol ilme wara hereket etmek, şol ilmiň öwrenen ilmiň çäklerini goramak, şoňa dikkat etmek diýär. Ibn Qayyim'in bu sözi Miftahud Dar es-Saada atli eserine gelýär musulman doganlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.